Bir dört bajym bar. Kakamyň aýal dogany. Günaýdyn ertiriňiz haýyrly bolsun gowmy ýagdaýlaryňyz Turduňyzmy sagamy menem turdum Hudaýa şükür Sabyny uçratdyk sabynymy açýan bu okuliptus gury ýüzler üçin gyzlar eger ýüzüňiz gury bolsa hökman okuliptus almalydyr ine serediň Uçuja owadanja bir reňki bar. Reňki üçinem alýan. Serediň. Ana arassa tebigy dagyň. Menem bu gün turdum. Plan ejemlere barýan. Oba gidip barýas biz bu gün. Hemmämiz bile. Ana. Şeýdip görkezeyim. Siziňem günüňiz haýyrly, bereketli, rysgally, gowy gün geçiriň bakalym. Köp kişi biziňki seňki ýaly köpürjiklänok diýýär. Şeýle başda şeýle biraz bu tebigy zat-da, ine şeýp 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 şeýdip ine şeýtmelidir. Hökman bolmaýda. Ondan köpürjikler bir gezejik şeýtseň. Ýollaram ýagçy, hä ýagçylyk al. Alaýyn diýjek bolup durdum, aldym. Gulupsanan mähri. Ondan. Muhanka. Muhanka. Näme? Paşka. Ha? Etli eken ol. Etlimi? Kartoşka ýok. Kartoşka diýip aldym men etli eken. Et iýibilemok. Erte özüm kartoşka bişirip getirýän saňa. Et iýemok. Näme? Bul oba giden ýitip bolsa aktiw bolar. Şemşat ejemlere. Mähra biri öçürdi. Allergiýam ýene başlatda hakyt nerwini titretýän aý. Okolam bir üç aýma iki aýma gidýädi. Öňler soň 45 güne gidip başlady. Ondan süýt ýaly hol bar. Ondan soň indem bir aý. Gün gün sanalan ýaly bir aýda ýene başlaýar. Indi kol aljak däl. Aljak da mine. Bere. Demimem gysdyrýar. Allergiýa erbet zat o. Daş etsin. Häzir birki sany kellesi yza galanmy, kremiň kömek edenokmy diýer. Öňräk ýer şeýdip ýazypdyr. Derman däl diýip, aýdyň şolara. Bular derman däl, ýüz dermany, endam-janyň dermany, içki organyň dermany däl diýip aýtmaly şolara. Her hilsi bar gyz, anana ýaňy aýdyp otursaň ýaman kän zat bar. Her hili adam bar. Size gowy gep aýdaýynmy? Gepçi diýäýme. Karoçe bar-a. Tanyşlam bolsun, garny ýüzüm çişmi goý. Tanyşlam bolsun, garyndaşlam bolsun şeý diýen bolýarlar jaň edip. Ussa balaý öýde. Mäkgi! Onuň neme diýen bolýarlar. Sähra diýen bolýar. A şu saç spreýiň, zadyň, gözaltyň, eý gyrasyň satýan zat. Ýokarkyny? Şu jakuza bar-a. Şony şeýdip togarlaýaň, togarlaýaň hersiniň aýry. Ondan näme o zat diýen bolýar. Nirde satylýar? Näçeden diýip soran ony menem. Nirde gördüň şo zatlary? TikTokda-la gyz öňümden çykdy diýen. Menem diýen, onda şona nomerini aýdýan, şolara jaň edäýiň diýen-ä. Şolara jaň edip çyka soraň, bahasyny başyny aýdýan-a men zat diýýän-ä. Hä, nädip alyp bolýar zat diýýärler. Dur, nirden alyp bolýar zat diýmenem. Şony, şony şeý diýdirjek bolýar. Dur men özüm ugradaryn zat diýdirjek bolýar. Gerek däl hiç zadyň diýdirjek bolýar. 724 ýadady adamlar meň reklamamdan. Görnüp dur, baha görnüp dur. Aýdyp dur, nirden almalygyny, näçe nomera jaň etmelidigini. Işe-de jaň edip bilýär, Gülälege-de jaň etse ugradyp berýär. Meň nemeräkdigimi bilip etýär. Gowy şi, getirip görkezeýin podpisçiklamada. Şuny Şemşat ejem alyp gitjek oba. Göwsere-de alyp gidäýin birini. Bu ýöne çykarmyka Şemşat ejeme? Bilmedim. Ini köprägi ýok, nemesi köprägi, metr köprägi. Ýokmaý? Şon ýaly gyzlar. Bilip dursuň-a nomery jaň et-de al, zakaz etýäň getirip berýärler. Ýok şol Sähra jaň etse. Özi ýok gyz adyň gerek däl. Ugradaryn diýen bolýarlar. Altmyş dörtlük 60 98. Muny Şemşat ejeme bereli. Köp bolsa. Hawa köp şol. Ondan muny Göwsere bereýin. Gaýtam. Gowy boldy. Ana. Ýakamyz ýokmy? Şemşat ejeme ýaka-da goýup beräýdik. Şolar ýaly tikin geýsin Şemşat ejem. Bir dört bajym bar. Kakamyň aýal dogany. Ondan iki biri aýryldy. Mara çykypdy. Gowy görýän. Aýryldy. Ýene biri aýryldy. Ýöne o has garrydy. Ondan ýene birini halamzok, gatnaşamzok. Hiç hili gatnaş. Hiç hili gatnaşyk ýok oň bilen. Wapşe ne Gülälek ýigren gowy görýän men hiç gowy göremzok. Umuman tohum ýigrenýär diýäýin şolara. Bir öz ýalaklary gowy görýär, bolmasa gowy görýändir. Ondan soň oň bilen wapşe hiç hili ýagdaýda gatnaşamzok. Ondan şunymyzy gowy görýäs. Bulam gowşuda çykdy. Wiý, Lelina çykdy, Şemşat ejem. Muny gowy görýän. Şonuň üçin muňa gidýäsem, gelýäsem gyzlary bilenem gatnaşýas. O ýigrenýänimiziňem gyzlary gyzyl ýaly, ine özi niçi. Düşündiňiz? Şolar ýaly gyzlar. Şolara barýan şu gün. Umuman Şemşat ejemlere gowy görýänime barýan. Hemmesinem gowy görýän bir şony garamzoklygy. Neme häzir görer diýesim keşke görse, keşke. O zat akylym. Spreý ýaman gowy zatdyr gyz. Şon ýaly ýüzi porsan, agzy porsany mezil etdirýändir gyz. Şeýle gowy da ýüzi. Şemşat ejeme yştapyl, ýakajyk, ýaljak. O-da gowy söre. Bu-da gowy söz. Indi bular tursa diýdä, Mekgi. Turdumy? Turan bolsa meni alyp gitseler. Ussalaň kän işi barmy garaý? Hı? Olaň öýünde gowy aktiw bolarys nesip bolsa. Häzir inşallah. Gülap geldiňmi? Gelýän. Ene. Gyzgynjakmy? Gyzgynjak men saňa kartoşkaly. Kartoşkaly praşka aldym ene. Ýa etli alaň ogaý kartoşkaly alýaň. Men etli iýip bilemok. Kofe demläp berme. Haýyş senden. Ýeme. Bunam ejeme pişdele. Ine näme? Goşy-goşy bir bolýar. Kiçijik bir stakan etseň bolýar ýene. Bu da reýhan. Agy düýn şony hödürlediler, men içmändirin-de. Bismillah. Gowmy Baharjan? Ah. Hmm, sowuk içmäýin daň bile. Ýok, gyýma. Sowuk Aga şu wagt däldi. durdum gerek näçe jaň Hmm. etdim Men agzyna içip goýberdim Bahar. Rovno 12-de. Rovno 12. Gowmy siz? Aran jümle telefon. Aran jümle. Näçe goýun diňle meni. Ha. Urşaňok däm düýnden Sen bäri. ýaňky ýyl goýjak goýjak. Goýjakka sen ýaňky urşa urşaňok Agyr däm. lakmydyň diýip. Masgara etme. Zato maşynym mady Hudaýa şükür. Bolýa bor. Demek urşaňok däm TikTokda. Aga çalaja. Beýtme Güläş, sen başararsyň. Sen ýüz bermeseň başa hähim beräýiň-dä. Bajylam, bajylam geldi. Näme diýip ýazýar? Hähim diýäýiň-dä şuňa. Bilme-de. Näme diýip ýazýar? Ha. Jana diýip ýazýar. Hawa, ana şeý. Bişýär-ä. Bişmeýär. Ondan şol adam gural gowulanşýar. Men diýýär, muň bilen erbet zat ýazyma görgüli gowy eken Dur diýýär. ine, ýene düýn bir gowy söz öwrendim. Diýäýiň uruşmaň diýäýiň. Ýöne bularam mundan gowy däl-ä. Bular Ýerinde uruşmaly bolýar-da. Ana aýtdym-a, aýtdym bajylaryna. Gunça doganym. Söýýärdim men seni. Ana görýän. Diňle, agy diň kirpiçi näme diýýär? Gowy söz tapdyk-a bolýar gije. Ha. Kirpik dakyp otyrka Gülşat bar şeý diýdi. Diňe Hudaý galgan adam şeýdip erbet zat ýazýandyr. Şony ýadyňdan çykarma diýdi. Hudaý bar şeý diýdi göni. Diňe diýdi. Güläş. Şemşat ejemlere geldik. Güläş. Şemşat taýdam alsam. Geldik sag-aman. Geldik sag-aman. Ýoluňyzda ýol. Şu taýdam towuklar. Hany göreýin-ä towuklaryňy. Malyňyz ýokmy indi öňki ýaly? Ha? Towuk ýumurtga gurladyň haçany? Tok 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 tok. Ýumurtga ýokmy? Gördi. Tapsam ýokmy? Goý oğlum suwlaryny. Tok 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 tok. Ýokmy ýumurtga? Wiý. Şemşat ejemler. Hurmamy? Aga bişenok iýäýme birden. Mut diýip iýäýme birden çyg zady zuw-zuw bolarsyň onnoň. Aý sen iýersiň. Wek. Waý. Şemşadajyk. Nemesi mellegi. Analay hurma diýýäni. Ana. Dur. Gowlaýyn. Ana. Gördüň? Taýda söwda edip otyrda. Ýene bir aloý aljak. Men tabşyrdym. Sen tabşyrdyňmy oglum? Men ýörite oba gelip Men tabşyrdym. Sen şäherjemlere gel. Bärde ýasamalar. Men tabşyrmam sen Neme, Ana bärde pazel tawa bolan üçin wah saňa däneýin. 5 sany sabyn owa. Bulam göz alty, bu da gara kremiň. Sen tak näçe çenli bolýaň şularda? Ýok, entek agşama çenli Ha, bärde. bolýan häzir men o puldan alaýyn. Boldy, uly. Yska Arka spreyem gelendir. Üçlü nemäm ýok, ötende. Neme ýeme deklemäne öwredýäňiz. Üçlü nabor. Al aýt bir çagajygy al. Gel al. Gel gyzym al. Gel. Agay. Jana. 5 sabyn göz alty biram gara krem. Nesip etsin ulum. Neme men? Ha? Şey getir paýlak diýen bar. Owa, bular gara gorkýa-da görgüliler. Hajalkalar. Ol aýat bar-da. Näme, sähräňki, sähräňki. Aýdyň, ýa şun ýaly görgüli gynanýa. O da ýüzün zaýalay hawa. Saňa tatdylar. Ana şu da şol. Ýok, o da Mehriň atany. Hä, o däl. Şu görgüliň ýüzüni göräýde eden. Welaýat seresap alyň. Gülälege jaň ediň ýa-da 64-lük alt bolýar. Barja akylym barja. 64-lük 60 98 88-e jaň ediň. Nirde nähilek Men bardygyny. gara poddelka diýip, näme üçin senden beter janygyýan? Ýüzlerini çepbe çöwürip. 30 näçe manat, 20 näçe manat. Hawa. Şolar. Aý melen kiçi sislew diýip hala. Hawa. Ýok, kiçik, o da razmerem kiçi bolýar şoňa. Şoň razmeri kiçi däl. Hawa, ynanma. Aý melen kiçi sislew diýip hala Ýok, satýarlar. aýlan, ýa aýlanma diýjek. Beýtmeli. Adamyň nemesi bile oýun etmeli. Ertiriňiz haýyrly bolsun a diýmän ýöne men düýn ýaraman ilki sekiz ýedide turdum sekizem däl ýedide turdum şoň üçin garaz günüňiz gowy geçsin ýene gowy ýagdaýlaryňyz günüňiz gowy geçsin meň bara düýn gelime 153 bolupdyr dawleniýam ha soň 140 142 düşdi Dünýäme erbet ýaramadym. Akylym. Gaty çyndan ýaramadym men düýn bara. Jaň edýäne Gülälek dagy geläýiň ýaramakda şu dilim bara şeýle aýlanmada. Neýse düýn gije kol urdurdyk zat etdik geçdik. Geçdi Hudaýa şükür. Bu gün ýene bir azajyk galypdyrda düýnki ýalak däl. Hudaýa şükür gowulanşdym akylym. Siz gowumy?